Şunu olan bu baknan neslerin ciddi tey aldık maş gelin. Neç vaqt niyasi aram elep emde tey aldık şundan nem ponyo. Mana kammo pişikmo tokmo em bilmi doqamda muşu tey algan neslerimizni artık tüş kılıplam. Hazır biz ciddi doktorxanaga barmakçı. Biz ne ma'lum bir sebep bilen ciddi doktorxanaga bargan bilip qaldık. Şunun bilen hazır biz öýde bap bütün deyjan bağlan tey alap. Bolunan o bu dep tur qaldık. Şu söýüp yallamış qılıp ba neslini yok neslini kam neslini ilişkim ilgemi tey aldık dostlar. Awal ma bu bakula menin doktorxanda toqt öý gelip jirketilgan nesini tey aldık. Özüň görüp turgandyk maçyktal denze, xelin nepiziktal denze bu wagtnyň posmysy, bu wagtnyň kiyime, yerim kiyime, andyn saksy, anadikin şu bu wagtnyň nesline wagtdylam selep bu wagtnyň tey alып aldy. Aýdymyň tunjy gatymda daş kılıç ogan tikenşka putkullar kulaşma özümden külgüs kelip şykylyp. Biz ma ciddi doktorxana tayarlyk kılýatmyz, ama bir tarapda şüpeli ýatmyz. Şoň bek galaýym kan bu şüpeli. Anadikin mawu appynyň doktorxanaga aýlyky toqt öý gelip jirketilgan nesleri eken bir katar kapalap kaldymy, toluk boldymy okmudyk hemde. Anda ma neslinin emisi doktorxanda yatkanda işletilgan nesle, amma kam boldy, toluk boldy, iş kılıp erkanda boldy. Ama çamdan Fatma etken şoň çoňlar aklaryny ma halda selip aldyk. Şilenjinden ta dep anandikin nimay mawo. Hukmudak iş kılıp, halda tiksemde işkiyem bu nesle, andan mawo ma toňsaldygan nesle degendek, özüň körüp turýatkandek. Andan doppa mawo aldygan nesle. Şu şunda kılıçıp çoňlaryny paýpakyny degendek manyň selip algan boldy. Awlaryň emisi ananynki doktorxanda yataqtiyatga wagt işletilgan nesleri. O ýergiz tüýdüm dep gamala emdi mara urus çamdan salymyz. Maýlyk dowjydan 3-4 tal elbasun depdiken biz hemen el aldyk kütüreplam. Vayjan yetmey kapqasa şeýet izde jürüp japat atmaýly. Özem semizrak näsinji qıraq şiltemedi. Andama taşlatlam kelemiz. Ýaq elip kelimiz öýdüm şiltemez aşkynda. Maşyna kene hesap goýsuz emesma. Andama kiyimlerimden 3 kor, anandykin şişu ýoňpen ele bileme mesele degendek näsil sagan bulapdymyz. Madasyny hem goýdyga ýet tapamay müşta jürüýdüm abala. Koydum aynan, ya koydum hazır. Qagyny hem bala sildim körüp turgandyk. Eş kılıp tor kalıp turup özümüz kalap kalaýmykan bir tey algan näsilde bu anyň kamlarym badek silim körüp ýakanlar kamlarym bamki ya. Eş kılıp muşu tordy bojul degen näsilniň aş emmini tey aldyk. Bäzileriň bäzileri okşumaýtken oşkun bulap kaldy, bäzileriň kam bulap kaldy degendek. Emde bu wagtynki keldik-de bu wagtnyň ma jünüşlöňgüsi. Anyňki ma wazaksy, anda ma ýumşak gaýgyzy degendek. Ma tapamay beşini qaşlap jürüýdi ma bala. Manym bogydy manym o. Nim bileýmen. O estaytlemez. Şıkıp lazımlıkmış mı? Şunu olan mayol kağız, andan ma kendiki içaplaydan bir nesken, ma o şölge yaqsıp jim kıldıgan, andan ma o sa kiyimleri degendek. Ana yol kağız melip alıp kelmez, ana şölgelerge işletilgan kağız alıp alıp kelmez, andan jünüş karta sopa melip aldık, andan leifon kutus degendek, neifon degendek, emzek degendek, andan denken ufpa yo, andan denken ma kulkun kolaydıgandek kulaklar otanlap ketkenni. Kışkılıp 10 bala toğurgandek bir tayarlap gittik ki. O Paypaklardan tatip, şıkılıp ma hutun gawmke şykyp eň ahyrda agylmyz andan sopun. Şa bu wagtnyň sopuny kiyimlerini juda akşmaýmyz, maşkyp sopa elip alyp depdik elip aldyk. Şuna kıly jürüp many hem tey alyp algan boldyk. Şumuş bu wagtnyň näsleri bizniki kalgan azrak turamda anem ponyo. Saňyzga bir näse hergiz jyk tuýulmaýtken bek az, qaby az maşyny kene galap bakmamyz lyk bir näse tusa. Ahyrky orundyk meniň Gelýärler oturduk kemiz maşyna. Kim bu wagt batmay galamy ya maşynaga. Şunu bilen şunda kıly jürüp many tey alyp algan boldyk. Mawa işip kalgan näslendi, işip kalgan öýde kalgandan doktorxanaga gelip basak behaterrek, emdi yetmey kapqasy almaryt dep şun kılıp, unuň bunundan hatda müşçilan vision jin dep goýtgenmiz hemde kızlar işletildigan. Şunundan tatip ma oşuk toşeýe geçe, hem näsini updan tatip bijta up yetmeýdigan degende 4-5 günge. Şykylyp hemmenizde göldüýlep selip ma haltyn tey alyp aldyk da. Şunu bilen ma oşuk näsini tey algandyken bunyň belgisi hep goýdyk. Ýambryslen man almaşdyryp hemde ma nem boýurum. 5 gyp jürmüşün şirketime çykyp, o ciddiçilikde dep şunu bilen göldüýlep hemmenäsini işgin aldyk, elip mandyk. Maň diýdi şunu bilen biz göldüýlep akış gagmandyk. Kalgan retlikini işletkenim kalıp durup qaytyp retlik berme balla.